Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar! Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri! Men Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 29-njy iýun 2021-nji ýyl. Şu gün Berdimuhamedowyň doglan güni, bikanun prezident. Başga wagtlary muňa ünüsem bermezdiler. Başga prezidentler. Ýöne şu taýda näme üçin men üns berip otyryn? Bu prezident diýen adam, bu bikanun prezident, bu halk saýlamadyk prezident çyzygy geçdi. Çyzygy geçdi nämeden? Her hili saňsarlykdan. Düýn Watan programmany seretdim men täzeden ýene. Ýene, täzeden däl, ýene seretdim. Şonda Sadyr Japarow bilen duşuşygynda Siz diňläp görüň ahyry. Iki gezek ýalňyşyk geçirdi. Siziň Türkmenistanyňyz diýdi. Muň kellesi üýtgäpmi ýa eýýäm pampers geýip otyrmy düşüner ýaly däl. Ýöne Türkmenistan şoň elinde bolsa howply ýagdaýda bolany. Näme üçin men howply ýagdaýda diýen? Iki ýyldan bäri men gygyryp gelip otyryn Türkmenistany parçalap satyp otyr diýip. Türkmenistany satyp başga ýere gidip elini uzadyp o taýdan pul diläp otyr. Ine size subutnama. Ýakynda Arabystana baryp 120 million alýa bir eli bilen. Ikinji eli bilen Gyrgyzystana geçirýä 100 million. Neme gurjakmyş o taýda? Otel zat. Men size aýdyp otyryn Türkmenistanlylar. Şuň oturyşy Türkmenistanda, şuň baştutanlygy türkmen iline, Türkmenistan iline, Türkmenistan hemme adamlara howply. Sebäbi bu türkmenistanlylary ýitirime getirip otyr. Eziz adamlar türkmenistanlylar. Indi türk ilindäkine türkmenlere ýüzlenesim gelýär. Ine şu gün maňa kommentariýamyzda ýazypdyrlar. Bir aýal aradan çykdy kowidden diýip. 3 sany çagasy ýetim galdy. Türküň ilinde. Näme üçin şu ýagdaýa biz düşýäs? Sebäbi biz baştutanlygymyz saňsar. Ukypsyz, tejribesiz. Çüýrük. Şoň çüýrügli, şo plesini, plsi hemme Türkmenistanda baş başga ýere-de ýaýrapdyr. Daşary ýurtdaky. Indi siz türküň ilindäki türkmenler nämä garaşyp otyrsyňyz? Siz öň aýdýadyňyz izim, izim gerek diýip. Näme izim gerek indi siziň? Ine şatlygyň çykansoň, şatlygyň çykyşyndan soň. Ine şondan başga izim bolýamy size? Ine eşdiň näme diýenini. Eşdiň. Gidenmi nämedenmi bile. Aýdýalar türkler ýalaýa ýalaýa diýýäler welin bara hakykdan ýalaýan ekeniňiz bara sizlerem bara türkem. O maňa wideo iberýäň sen türk haram ejeň aýtmaýyn bile. Eşdiň. Maňa nämä goýberýäň o wideoňy men başyma ýapaýyn seň wideoňy reklama edeýin how. Ýaladyň özüň üçin ýalaýansyňda. Aýtdym-ow bir türkmeniň gutaran jeleplerem-ä bar-a, owadan-owadan jançka bolup bar-a, 90 60 towsana meňzäp gidipdir diýýän-ä öňküler bar, hemme gyzlara diýemok ýene. Diýmek, ýalaýan ekeniňiz bar-aý, malades-eý bar-a. Diliňiz bilen bar-a, aý bile, nädip nahar iýip bolýar-aý sizler bilen bile adamlara. Eşdiň ine şu zatlary. Mende şu parça bara, siz maňa jaň edip bileňiz, men hemmäňizi ugradyp bilen. Şu zat, şu siziň iziňiz, iziň diýeňiz, izim diýeňizmi? Razrşeniýaňyz mitiňize. Şu bir öz araňyzda dil döwüşip baryň şo taýa, posol konsulstwaň öňüne. Biz Erdoganyň üstüne kömegine baryp çykýas goldaw üçin. Türk halkyna goldaw üçin. Özümiz üçin çyp çykyň. Türk polislerim hiç zat size diýmez. Sebäbi sebäbi hemmäňizde siziň Android telefonyňyz bar. Şu hemmäňiz şu neme zapisi görkezseňiz olar aýdarlar. Biz näme biz türk halka dil ýetirýä diýip. Hemmesi. Türk halk namysly halk. Orusyň ilçisini öldürdiler olar. Neme iňlisleriň White Cap diýerler, Bely şlem, şolaryň başlygyny ildirdi, öldürdiler olary. Stambulda. Näme üçin? Sebäbi ol öz melleginde başga adamlara, başga adamlara dil ýetirmegine ýol bermeýär. Işletmäge ýol bermeýär. Türk halky. Siz türk halkyndan çörek alyp otyrsyňyz. Türküň prezidentinden. Näme üçin şoň goldawyna çykaňzak? Türkmenistanyň ilçisiniň öňüne näme üçin şo taýda aýnalaryny döwmeýäňiz? Eziz adamlar, indi bolýa siz publiçnyý liçnosti diýip aýdýaňyz hemmäňiz köpüsi ýutubda çykýar. Siz näme ýuwaş otyrsyňyz? Elbetde türk türkün ilinde miting etseňiz kostýum jalbar bermeýärler size. Elbetde ýöne halkyň halkyň alkyşyny alarsyňyz. Çykyň şu zatlary goldaň hemmäňiz. Hemme türkler. Ana nirde Roma sen. Men siziň üçin oturaman diýip aýdýadyň. Lýuboý adama. O neme molla nirde sen. Biz köpeldik köpel. Çyk indi organizowat ediň hemme zat. Agzybir boluň. Baryň. O çopan diýdi näme etdi. Bu gowy o gowy diýdi. O neme Çöliýew Oraz nirde. Siz näme üçin çykaňzak. Indi türk halkyna türk prezidenti dil ýetirip otyr. Kim? Prezidentiň rupory. Şundan başga şu Şatlyk Şykyýewden başga internete çykan adam ýok Türkmenistanyň içinden. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Siz ýa şu konsulyň öňüne baryp Stambulyň öňünde şu zatlary etse etseňiz taryhda altyn harply ýazylan bolýaňyz şu zatlar. Menä indi ýetişip bilmerin türke. Maňa deport goýdular öňden bäri. Ýöne siz şo zatlary edip bilersiňiz. Hemmäňizi çagyryn şo mitinge. Şu aýyň dowamy bolýa iki indiki aý özüňiz indi gepleşiň zat ediň. Ana Baýram Allalyýew. Hany sen partiýalarda neme partiýalar tanyşlaryň bar diýdiň sen. Ýa sen oýunlaryňdan Awantür, awantüri, awant, awantürizmden bir çykaňakmy başga? Intrigalaryňdan. Hany sen organizowat et häzir. Şeýle güýçli bolsa partiýalaryň bar. Şo wideony görkezdi şolara. Men şu wideo bara meň YouTube kanal, ey YouTube'dan diýipdir. Blokirowat etdi YouTube'da. Men Facebook nemämde bar, akkauntymda bar. Sen men bilen gepleşmeseň, şo taýdan çykaryp al. Ediň şu zatlary. Ýa bolmasa Edip bilmeseňiz şu ýaşmakly ýöräberiň. Ýaşmagyňyzy çykarmaň. Şu maskaňyz. Koronawirus geçsin, lagdy karantin geçsin. Ýöne siz şu maskaly ýörüň. Sebäbi size bara ýaşmakly diýmeli onda. Şu zatlary edip bilmeseňiz türküň ilinde. Sag boluň türkmenistanlylar. Indiki duşumyza çenli.